saýlawçylaryň hem milli derejede hem 7 sany çekeleşik ştatyna bölünmegi bilen Amerikalılar tarihi prezident saýlawyna ses berýärler. Olar bu ses berişlikde Respublikan partiýanyň dalaşgary öňkü prezident Donald Trump bilen Demokratik partiýanyň dalaşgary vice-prezident Kamala Harris'in gazanan netijelerini kesgitlemeli. Bu netijeler Russiýanyň Ukrainadaky uruşuny, ýakyn günlerdaky uruş konfliktine we howanyň üýtgemegi ýaly global meselelere uly täsir eder öýdülýär. Bu saýlaw habarçylarymyzyň berýän maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ilatynyň arasynda hem dürli pikir alışmalara sebäp boldy. Ses veriş uçastaklary 5-nji noýabrda Günnäwür ştatlaryň käbirine 2 saat 5'te Praga wagty bilen saat 11'de açyldy. Ses verişlik tutuş şurt boýunça şol sanyny Alyaskada we Hawaii'da Abaşanyň Günwatar ştatlaryna agşam sagatlaryna çenli dowam eder. İlat ýagy bürosynyň maglumatyna görä 2016-njy we 2020-nji ýyllarda goýulan rekordlardan soň saýlawçylaryň ses vermäge gatnaşygynyň has ýokary bolmagyna garaşylýar. Bu tarihdaky iň çekeleşikli bäsleşikleriň biri bolup biler. Berilen her bir ses möhüm diýip Harris Filadelfiýada geçirilen ýygnanşykda öz kampaniýasyny tamamlanyny aýtdy. Federal saýlaw resmileri 4-nji noýabr güni giýişlik bäsleşigiň ören çekeleşikli bolmagy bilen Orsiýetiň we Eýranyň abaşaly saýlawçylaryň arasynda agdalyk döretmäge gönüktirilen täsir kampaniýalaryny güýçlendirenliklerini uýdurdylar. 2020-nji ýylda iş başyndaky prezident Joe Biden'den ýeňilen Trump ol iýul aýyna Trump bilen geçirilen çekişmede ýaş sebäpli dören aladalar esasında 2024-nji ýyldaky bäsleşikden çekilenden soň 3-nji gezek prezidentlige dalaş edýär. Onuň demokratik bäsleşi Harris saýlanan halatyny Abaşanyň Günorta Aziýadan bolan we ilkinji zenan prezidenti bolar. Egerde saýlawda Trump ýeňiş gazansa, tarihde ýygyderli ýagdaýda ikinci möhlete saýlanmadyk ikinci prezident bolar. 60 ýaşly Harris ýokary kadiýetin 2022-nji ýylda abort hukugyny ýatyran kararyndan soň abort hukuklaryna beren gollugyny nykdady we 6-njy ýanwarda Abaşa Kapitoluna edilen hüjümdäki roluny we 2020-nji ýylda Biden'den ýeňlendigini boýun almakdan ýüz öwrenligini belläp Trumpy demokratiýa awanýan hop diýip atlanyrdy. Trump özüniň populist çağırışlaryny ulanyp ikinji möhletde ykdysadyety gowlandyrmak, ýurda gelýän migrant akymynyň öňüni almak we Abaşanyň Hytaý ýaly garşydaşlaryna has bir daraşmak wadalaryny berdi. Saýlaw netijesiniň beýleki daşary ýurtlara garanyňda Ukraina hasken täsir etmegi mümkin. Dalaşgärler Rus goşunlarynyň basyp alyjy hüjümünden gorunmakda Abaşanyň berýän harby, maliýe we diplomatik gollugyny köp derejede garaşly bolan Ukrainany gollamak meselesinde iki sany ören dürli pozisiýany elediler. Harris Russiýanyň ýeňlenini görmek isleýänligini açyk dile getirip Biden'in Ukraina kömek siýasatyny dowam etdirjekdigini aýtdy. Trump Abaşanyň Ukraina berýän gollugyny sonra gassynarly we Russiýanyň çözüşini garşy durmak üçin Kiýewe gollug bermek meselesindäki esasy ýükü Ýewropanyň çekmeliligini aýtdy. NATO'nyň geljegini şübhe döretdi. Birleşen Ştatlarda eýýäm 77 milyon saýlawçynyň ses beren saýlawyny Türkmenistanlylar hem gazyklanma bilen seredýärler diýip Azatlygyň yerli habarçylary habar berýär. Adamlaryň edýän öýdary gurulňlarynyň pikir alışmalaryndan çen tutulsa, olaryň bir bölegi Kamala Harris'in prezident bolmagyny islese, beýleki bir bölegi Donald Trump'yň prezident saýlanmagyny isleýär. Habarçy Harris'in tarapyny tutýanlaryň Kamala Harris häkimet taşynda otursa garyp kalyp iş gözleýän adamlar Abaşa döwletini migrasiýa edip biler diýip pikir edýänligini, Donald Trump'yň häkimet taşyna geçmegini isleýän adamlaryň bolsa, ol saýlansa ilki bilen Ukraina bilen Russiýanyň arasyndaky uruşy togtadar diýen umyda bil baglaýanlygyny aýtdy.
Kamala Harris saýlawlarda ýeňiji çyksa iş gözlegini we gowdurmuş ýaşaýyş şertlerine ýetmek üçin başa arkaýyn gidip bolar. Egerde Donald Trump ýeňse onu hatda Green Card hem 10 ýyllyk bolman 5 ýyl içinde kemeldiler. Başa gitmek kynlaşdyrlar. Dip adatlygyň bir söhbetde aýtdy. Ýöne Donald Trump ýeňip Ukrainadaky uruş togtatsa, ol ýerde şäherleri, owalary, ekin meýdanlaryny, o hozalygyny täden dikeltmekçi bolsalar, bize ýagny Türkmenistanyň ýaşaýjylaryna hem Ukrainaga gidip işlemek mümkinçiligi dörer. Türkmenistanyň maşgalamyzy alyp, ömekli Ukraina döwletine göçmek meýesir eder diýen türkmenistanlylar hem bar. Azatlygyň çeşmesiniň maglumatyna görä, häzir Russiýada we Merkezi Aziýa döwletlerine zähmet çekýän, ýokary okuw jaýlaryny okaýan türkmenleriň arasynda uruş ýatsa, biz Ukrainada bilim aljak we işlejek. Gerek bolsa gidip ol ýurtda ýaşajak diýenler hem azal. Abaşa saýlawlary günwatar Türkmenistanyna hem uly gyzyklanma, pikir alışmalara sebäp bolupdyr. Intelligensiýa wekilleriniň köpüsi, ýöneki adamlar saýlawda kandidat Kamala Harris'in ýeňmegini isleýär diýip habar çaýtdy we bu islegiň esasan Ukrainanyň we beýleki döwletleriň toprak bitewigliginiň saklanmagy, diktatorlara garşy görüş, kiçi döwletleriň güýçlü döwletler tarapyndan gorulmagy bilen baglylygyny belledi.